Açsam dökmem kızının ağzı havadan boluyar, dudakları hem kaşın gözü havadan boluyar. Boluyar, boluyar, bol bol boluyar. Açsam dökmem kızının gözü havadan boluyar. Boluyar, boluyar, bol bol boluyar. Açsam dökmem kızının gözü havadan boluyar. Gözler o kaşlar bal gibi dudaklı, yedesin neresi, kalbim duracak şimdi. Doktor yazma reçete benim. Şumandacılık köp adamlara hayran galyp, ýeninde hayran galýan. Näme diýjek bilen, karaç adamlar konkursda ýeňip bilen okya onu men öňre konkurs geçirdim. 51 goýup şo ýeňin gyýyp dastavka pulny soraýan ugrutjak dabny okuturdum. Şoň dastavka pulny ugurtman özüne kyn görýär. Emin näme etjegim bilemok. Menen diýdim, men 2 gün garaşjak diýdim. Eger 2 güniň içinde dastavka pulny ugurtmasaň täze konkurs başlajak, şoňa goýjak telefon diýdim. Men başga näme etmeliyim? Men hayran galýan o adamlara bara bilen ileri ýeňip bilen o yeňillerim janýalyk etdi. Havalı koca şadi çok pahalı. Lifestyle bütün şişeler pahalı. Yine ez yeni bez çok pahalı. Drit pahalı. Havalı koca şadi çok pahalı. Lifestyle bütün şişeler pahalı. Yeah. Y en un estado te manda a decir que ahora todo cambió, te toca a ella. Mari, una botella. Gracias al maltrato se puso bella. Ahora tú la quieres y no te quiere ella. Nothing can stop me, I'm all the way up. Original, né?